Akamdan müngürrün eşittik veli. Ummatta bolmandır naçardan bağışı. Bu nege hantırı bağrımız bile qavrımıda eltip çürüdün yaxşı. Dünyadan narazi olup bacılın ikisem salladı boynun. Ahırı uludun demini alıp üçüsü de bollu kısmata boyun. 3 vacı 3 yerden iştiler kasam. Bu sır içimizde çürütün pinhan. Yeni de başlanni şol önkü ahval, şol önkü harasat, şol önkü tupan. Zihin çıkacak bolup aşaktan urdu. Akbal bolmaz deyip bastı yokordan. Bastıgıca güyecek yolun derdi. Yeni dert koşullu topar topardan. Şeydip vefat bollu ikidir dani. İnni üçüncede kolaydı gezek. Emma üçüncü kıyız çıktı merdana. İnni inen sözün dinlemek gerek. Ruhsattur kara saçvalam. Sen dirini meni yanırsın pelek. Onha dutargıcak dürlür saçvalam. İnni atan sözün dinlemek gerek. Dinler yal hiç tat dimedi ata. Dine bir hüm deydi cevabı direk. Oylun ata. 3 günlep görüştü. Beynidir yok. Beynisine kulak atsa da ata. 4. gün yendi beynini yürek. 2 tane dutar yatadı ata. Dibalam buların haysası gerek. İnenin atanın mehrinin gücü. Pelegi de yendi. Ağlı keç pelek. Ağlı da fikir et. Ağzımı süyücü. Bize olsa bağışı dinlemek gerek. Aydım gerek bolsa geliver bari. Oruçsan işigi sen üçün açık. Ne hoşlanmolsaňam tapılar täri. Oturuverýüňde işigin açık. Sesin özü senin yanına barar. Kelleňi yaykada dinlede otur. Çağalı da bolsaň bir zady bolar. Bäbiňi islan ýerinde yatır. Ne hudy verekdir ne de sallançak. Aydym oturýança mırlar yatar. Bütün ürgünç hayran galdy halbike. Halipaty hayran onun ümmeter. Görsem de dünyada mün hili zihin görmenim derdi mün yali zihin. Yarım ayda perdelerin basmasını öğrenni. Yarım yılda inmesini çıkmasını öğrenni. Yarım yılda 5 destanın namasını öğrenni. Yarım yılda şol destandan kıssasını öğrenni. Yeni de bir yarım yıldan sapak verdi özüme. Gözlevmesin kıydıma. Bu cani 2 menzillik yollun alıp geldi Bossani canın özü. İnni olsa 2 menzillik yolu ses yetiriye Bossani canın kıydı. Mağtım guludan mı? Andalipten mi? Şerep bildirnamı şırmayı darak, nice oğlandan mı, göre oğlan mı, senin garipten mi, hayfından gerek. İnni bizim halvikemiz, halvike del hallı bağışı, bir kösedi yuvaş yattan çıkıp qallı yağışı, 18'in dollu bağışı, İslam gıydı hallı bağışı. Günler geçer, aylar geçer, onsan bolur gelin bağışı, gelinlik hem gıydın borcu, bolon yağışı. Son yine de bir yıl geçer, teveliner gelin bağışı, tevelensin gelin için olum yağışı. Geçer yine yıllar geçer, onsan bolur ayal bağışı, ayallık hem yağışı ölü, bolma bilsen bolman yağışı. Oy gelinler 100 yaşayança
ayrılmasın gelinlikten, yöne olu 40'tan geçti, gidiverir gelinlik. Yeni devir 10 yıl geçer, son diğerler hele vaqşy, hele diyen gödök sözi, ilki bilen diyen vaqşy. Beyle lakam odal ahir, berilmesin ayallara, beydi maliyin, dünkü sahu zamanlara. Yeni devir 10 yıl geçer, son diğerler kempir vaqşy, hele diyen gödök sözden, kempirligem mümpa yaxşy. Yana $18 halli. Entek bir atlardan daşta. Entek halligiydin döwrany başga. Nefes diýmişleýin lewleri lagly. Kemine diýmişleý zülüpleri poşta. Seydi diýmişleýin döşleri gumry. Özüm diýmişleýin bedeni pa. Dünyada nähil döwletliň ogly. Miyetser bolar ka bu ajab bagta. İyi olmak üçün bu ajab bagta. Ne kümüş gerekti ne de bir altın. İlki bilen elin gerekti altın. İyidi bilen sesin gerekti altın. Kimde kim halini aydyşıp yense, hali şoň törüne saljaktı yalkım. Odalını missen yataran bolsaň, sen nädip özüňi edersen altın. Öz göbegün özü kesen hallygyz. Öz bahasyn özü kesen hallygyz. Kesen bahan gymmadrak dälmigi. Başarmayan üçin dünýäden gymmat. Başaryanlar üçin gumdan arzan. Eni de bişerte bolmady garşy. Ata da bişerte bolmady narda. Öz göbegün özü kesen hallygyz. Eli çeper, dili çeper hallygyz. Diýen ýigdiň näçe ýaşly bolmaly, ýa-da ýaş diýen zat hasap dälmegi. Edil özüm ýaly ýaşly bolmaly. Öz göbegün özü kesen hallygyz. Eli çeper, dili keser hallygyz. Diýen ýigdiň haýsy taýpa bolmaly, ýa taýpa diýen zat hasap dälmegi. Aydyp bilýän taýpa bolmaly. Öz göbegün özü kesen hallygyz. Teni jowhar, göwsü gowhar hallygyz. Diýen ýigdiň görkün içik bolmaly, ýa-da görk diýen zat hasap dälmegi. Eli bilen göwüni gödel bolmaly. Bu habar bir demde ýaýrady oba. Obadan çomurdan bir aýyň içinde 10 ýigit geldi, ikisi çopany, 4 sarwa. Üçüsü padyman, birisi daýhan. Emma hiç saýhyndan çykmady derek. Attan ýa kapyda ýene bir mihman, daňy bersin, ýeter oňa da gerek. Ädigine wagtlar, o bola meňdiş. Donny wagtlar, hi bola meňdiş. Telpegine wagtlar, şapaga meňdiş. Döşlerine wagtlar, gapaga meňdiş. Saçy var, ürgünjüň çaýryna meňdiş. Egini var, egsikliň baýryna meňdiş. Hallin garşysyna jaýlaşdy ýigit. Biri-birisine çakyşdy diýdiler. Şu ýigit ýeňe aýta ýagşydyr diýip, biri-birisine bakyşdy gyýdylar. Halliniň özü de ýigide wakyp ajap bir arzuwa ulaşdy bir dem. Ýigit aman eten çöllükden çykyp, jeňile ýetenni bulaşdy birde. Ýa-ni ýaşyl başa uğraşan çagy, ehli ýaşyl başa batyrdy köle. Wagşy mahal sahyň ýaşyl baş çagy, nehe ýaşyl başlar batyrdy köle, ne de gara taşlar ýeterdi ýyle. Ýöne bolup giýindi türkmen sahrasy. Tapıllı bir yerden ýaşyl baş ýigit, ýankydan emmeter çaýır saç ýigit, ýankydan emmeter baýyrlaç ýigit. Ýary ýa çendi gidişdi ýigit, geçti ýaşyl başdan leýli gelinden, geçti ýaraglardan, geçti dağlardan, al senemde dutar gaçdy elinden.